Assalamu alaikum hormatly adamlar. Garaşdyrys. Baqy tarap yurdumyzdaky täzelikler we habarlarla tanıştyrýan Watan habarlar gepleşimde başlaýas. 2020-nji ýylyň ýanwar-iýul aýlarynyň jemleri boýunça milli ykdysadyýetimiziň makro ykdysady görkezleri ähli podoklaryň durnukly ösýänligine şaýatlyk edýär. Hasabat döwrüne ýetilen oňyn sepgitler milli liderimiziň başçylygyny ýurdumyzyň ykdysadyýetini depkinli ösdürmäge gönükdirilen şäherleriň üstünlükli durmuşy geçirmegi netijesinde gazanly. Şu ýylyň 7 aýyna jem içerki önümi ösüşi 5,7 götürme barabar boldy. Geçen ýylyň degişi döwür bilen deňeşdirilende jem öndürilen önüm 4,4 götürüm ýokurlandy. Şu ýylyň geçen 7 aýyna ýurdumyzyň neft gaz toplumy tarapyndan gazanılan belen sepgitlerim aýratyn belläliklidir. 2030-njy ýyla çelli döwürde neft gaz senatyny ösdürmeň maksatnamasyny durmuşy geçirmeň çäklerini amala aşyrlayan şäherler ýurdumyzy ähli ugurlar boýunça ösdürmekde belent maksatlaryň üstünlükli ýerine ýetirilýändigini aşkar edýär. Mälim orşýar geçen 7 aýyň dowamyna neftin gaz kondensaty bilen çykarylşynyň beýnamasynyň 102,4 Tebiği ve uğurdoş gazın çıkarılışının beýnamasynyň 101,6, mawy ýanygyjy eksport etmeň beýnamasynyň 100,4 götürüm ýerine ýetirilmegi işleriň sağlaşyklydygyny aşkar edýär. Döwletimiziň milli ykdysadyýetiniň esas pudoklarynyň biri bolan ýurdumyzyň neft gaz pudogynyň işgärleri hormat prezidentimiziň Türkmenistanyň neft gaz senatyny ösdürmekliň 2030-njy ýyla çelli döwür üçin kabul edilen maksatnamasynyň çäklerini pudogy innowasion tehnologiýany sanly ulgamy ornaşdyrmak bilen baglanşykly wezipeleri üstünlükli çözmek üçin beren tapşyryklaryny durmuşy geçirmek uğruna tutan ýerli zähmet çekýärler. Türkmen Döwlet Konserniň Mar gaz çykarş müdürlüginiň galkynyş gaz känäki tebii gazy kükurtden araslayan baş tesgalaryny kunärmelerdir işgärlerim döwletimiz tarapyndan pudoň öňüne goýulan wezipeleriň iş ýüzüne durmuşy geçirmegine sallamly goşunt goşmagy maksat edinip tutan ýerli zähmet çekýärler. Hormat prezidentimiziň ak pata bermegine ulanşy gerdilen galkynyş gaz käni özüniň ätiýaçlyk tebii gazynyň meşhur boýunça dünýäde öňdäki orlullaryň birine ýeleýär. Gaz käniniň kunärmeleri gahrman arkadamyzyň mawy ýangyjyň çykarylşyny artdyrmak boýunça öňde goýan wezipelerini ýerine ýetirmek üçin dürüjlükli gözlegler bilen zähmet çekýärler. Olar ýer astynyň tebii gaz çykarmak boýunça Türkmenistan beýtaraplyk mekany ýylywatynyrylan 2020-nji ýylyň geçen 7 aý üçin bellilen meýilnamany üstünlükli ýerine ýetirdiler. Galkynyş gaz känine her ýyly täze ulanyş goýular özleşdirilip işe girdilýär. Munyň özi gaz ýatygyndan çykarylýan tebii gazyň möçberiniň artdyrylmagyna ýardam berýär. Gaz känäki tebii gaz kükurtden araslayan birinji hemde ikinji baş tesgalaryna, şeride kömekçi ulgamyň edary kärhanlaryna dünýäniň iň ösen tehnologiýaly enjamlary ornaşdyrylyp, olar tassama kuwatly boýunça her ýyly 10 milliard kubmetr tebii gaz işläp taýýarlamaga niýetlenendir. Desgalaryň ekologiýa taýdan arasy, daşky urşawa ziýansyz bolmagy olaryň iň esasy aýratynlygydyr. Galkynyş gaz känäki senaga taýdan özleşdirilen ulanyş goýularynyň geje günüňiň dowamyny alynýan tebii gaz ilki bilen gazy ilkinji araslyjy desgalary aktarylýar. Şu ýerdäki desgalarda mawy ýanyç düdümindäki suwdan hemde gaz kondensatynyň arasalanýar, sowudylýar. Baş desgalaryň tebii kükurtly gazy kükurtden we gaz kondensatynyň arasalyjy bölümi haritlik gazy taýýarlamakdaky tehnologik işleriň ýaýbanlanan ýerdir. Şu bölümde tebii gaz ýöretü erginiň kömegi bilen tehnologik talaplara laýyk arasalanýar. Şondan soňra gaz gurudylma arkaly düzümindäki kondensatdan doly arasalanýar. Hemde haritlik derejesine ýetirilip, içerki we daşarky sarpejlere ugrudylýar. Tutuş önümçiligi sanly ulgam arkaly dolandyrylýan bu ýokary tehnologiýaly gaýtadan işleýiji baş desgalarda diňe dünýä ölçülerine laýyk gelýän haritlik gazyň işlenilip çykarylýanlygyny aýratyn bellemeli. Galkynyş gaz käni önümçiligi gerdilen bäri geçen döwürde gaz ýatygynyň tebii gazy kükurtden araslayan baş desgalaryny we beýleki kärhanlaryny häzirki zamanyň uglevodorod şigman gaýtadan işleýän kämil tehnologiýasynyň dogry baş çykarýan tejribeli kunärmelerden hemde ýaşlardan ibaret zähmet topary emele gelipdir. Häzirki zaman senat düzümine zähmet çekýän kunärmelerdir işgärler ýurdumynyň gaz ulgamyny 25-30 ýyl bäri zähmet çekip gelýän halipa gazçylardyr. Hormat prezidentimiz şu ýylyň 7 aýyna ýerine ýetirilen işleriň jemlerini başlap geçiren ministrler kabinetiniň mejlisinde ýurdumyzdaky döwrwap kärhanlarda işlemek üçin ýokary hünärli işgärleriň taýýarlanmalygyny we olaryň hünär derejeleriniň ýokurlandyrylmalygyny ýürüýtü nokta bellädi. Galkynyş gaz känini gahrman arkadamyzyň berýän tapşyryklary dogry iş ýüzüne geçirilýär. Gaz käniniň kärhanlaryna her ýyly neft gaz senaty boýunça ýurdumyzyň ýokary we ýürüýtü orta mekdeplerinde hünär alan ýaşlar işe gelýärler.
Olar kärhanlaryň önümçiligini urunuşdyrylan sanly ulgamdan dolu baş çykarýan ýaşlardyr. Berkarar döwletimiziň bagtyarlyk döwrüni bu ýerde däkme çekýän halypy hünärmenlerden, gaççylardan hünäri bir kemsiz öwrenýän ýaşlar galkynyş gaz känine tebi gazyň çykarylyşynyň artdyrylmagyna hemde sarpejlere uğradylmagyna öz goşuntlaryny goşýarlar. Galkynyş gaz käniniň tebi gaz kükürtüni araslayan baş deskalarynyň gaççylary bugun Sewitdäki şu uly gaz toplumyny gordurup beren hormatly prezidentimiziň adyny alkyş we hoşallyk sözlerini aýdýarlar. Ýaşlara berilýän bilimiň derejesini ýokulandyrmak, onuň kiýini gowlandyrmakda dünýä tejribeleriniň utgoşdurylmagy, bilim işgärleriniň ýurdumyz boýunça Türkmenistanyň telekommunikasiýalar we informatika institutyna geçirilen August Massadynyň esasy uğurlarynyň biri boldy. Hormatly prezidentimiziň milli bilim ulgamyny ösürmekde kesgitden wezipelerini ýerine ýetirmek boýunça pikirleşmelere ul ünsärli. Ýurdumyzyň bilim ministrliginiň guramagyna geçirilen bilim işgärleriniň 2020-2021 okuw ýylynyň awgust matlaгаty işiň häsiýeti betlenli. Täze okuw ýylynyň täze üstünlikleri bilen bagly bolmalygy matlagatlarda aýratyn bellendi. Şunu hormatly prezidentimiz tarapyndan öňde goýulan wezipeleň durmuşa geçirilmeginiň esasy uğurdugyny öňe çekildi. Öňde barja bilim işgärleriniň gatnaşmaklaryna geçirilen bu şäre netijeli häsiýeti bilen tapawutlandy. Hormatly prezidentimiz bilim siýasatiniň esasy maksadynyň ýurdumyzyň her bir raýaty üçin bilim almagyň el ýeterli bolmagyny gazanmakdan, her bir adamyň bilim mabatda öz okuwyny, zekiýini dogry ulanyp bilmek üçin ähli şertler döretmekden ibaretdigini ýa. Ýaşlar barada döwlet derejesine edilýän alada öz miwesini merge, watanmyza, halkymyza, ata-babalarymyzyň ajaýyp ýürelgilerini, milli däp desurlarymyza goýpaly, ruh beren bilim almagy, hünär öwrenmäge, zähmet çekmäge höwesli ýaşlar kemale gelýär. Häzirki döwürde ýurdumyzda ýaşlaryň ruhy we beden taýdan ösmegi, olaň dörejülikli zähmet çekmek üçin ähli şertler döredilýär. Häzirki wagtda özleriniň köp orly zekinlerini we okyplaryny ýüze çykarmak babatda Türkmenistanyň ýaş nesli üçin giň mümkinçilikler açylýar. Bu orada görülýän toplumlaryň çäreler ilkinji nowatda netijeli we dol derejeli okuw terbiýeçilik işi, sazlaşykly ösen ýaş nesli hakyky watançylar terbiýelep ýetişdirmek üçin zerur bolan şertleri üpçün etmäge önükdirlendir. Geljekde ýaşlarymyz ediz watanmyzy täze belentliklere çykarmalylar. Berker döwletimiziň bagtyarlyk dogry ýurdumyzyň ösüş ýoly bilen önemli öňe barýanyny alamatlandyrýar. Şol ösüşler bolsa bilimiň we dörejilik mümkinçilikleriniň ösüş derejesi, ilmi teknik täzeliklerin urunuşdurulmagy bilen şertlendirilendir. Soňky ýyllarda iň täze kompýuter tehnologiýalary, multimedia ulgamlary bilen öpçün edilen döwrebap okuw mekteplerinden giň ulgamny döretmäge aýratyn ähmiýet berilýär. Bilim işgärleriniň ýurdumyz boýunça awgust maslagaty täze tejribelen öwrenilmegi babatda ähmiýetli boldy. Paýtagtymyzda geçirilen maslagata gatnaşyjylar garaşsyz hem betarap döwletimiziň hemme taraplaryň ösmegi üçin ýurdumyzyň bilim ulgamyny özgertmegiň uly ähmiýetini ýatyp, ýaşlar barada hemme taraplaryň alady edýän üçin hormatly prezidentimize hoşallyk bildirdiler hemde milli liderimize Berkjan Salyk, mehriban halkymyzyň hemde ediz watanymyzyň güllep ösmeginiň bähwedine alyp barýan köp orly işini täze uly üstünlikleri arzu etdiler. Maslagatyň ahyrynda oň gatnaşyjy bilim işgärleri hormatly prezidentimize ýüzlenme kabul etdiler. Häzirki günlerde sanly ulgam arkaly giň ýerimde geçirilýän maslahatlar işiň häsiýeti besenýär. Olarda Türkmenistan bilen gatnaşyklaryň ösürilmegi bilen bagly meselelere aýratyn ünsärliýär. Türkmenistanyň Saglyk Goraş we Derman Senaty Ministrliginiň Halkara Okuw Ilmi Merkezine çağalaryň saglygyny goramak boýunça Sewitleýin maslahaty geçirildi. Maslahada ýurdumyzyň Saglyk Goraş ulgamynyň ýolbaşlary, degişli hünärmenleri, Gary Fadylnaky Türkmen Döwlet Lukmançylyk Uniwersitetiniň professor muallimleri, ilmi işgärleri we Azerbaýjan, Gazagystan, Kyrgyzstan, Täjikistan, Özbegistan, Russiýa Federasiýasy, Germaniýanyň Saglyk Goraş ulgamynyň degişli ýolbaşlary we Birleşmiş Milletler Guramasynyň, bütün dünýä Saglyk Goraş Guramasynyň çağılar gatnaşynyň wekilleri gatnaşdylar. Maslahatyň dowamyny berkarar döwletimiziň bagtyarlyk döwrüne hormatly prezidentimiziň başda durmagyny ýurdumyzda Saglyk Goraş ulgamyny dünýä lukmançylyk tejribesine gazanlan üstünlikler ornaşdyrmak, daşary ýurtlaryň öňde barjy klinikalary bilen gatnaşyklary puturlandyrmak barada çykyşlar edildi. Bu uğurda awraýly halkary guramalar bilen hyzmatdaşlyk giňetmek ulgamyny öňde goýulan möhüm wezipeleri ferdildi. Bu çağılaryň saglygyny goramagyň wajyp soraglaryny, bu uğurlarda ýetilen sepkitleri, öňde durýan jogapkärli meseleler aral maslahatlaşyldy.
Hormat prezidentimiz ähli pudoklarynyň bir hatarda dokma senatyny öňde durýan wezipelerin gaýşarnyksız durmuşy geçirmegini üpsün etmek üçin werur şäherleriň görülmeligini berk belleýär. Podong zäkmesör işgärleri gaýry goýulmasy jogapkärlik wezipelerden uralyp, Türkmenistan beýtaraplyk mekan ýylynyň täze tepkitlerine tarap önümli barýarlar. Türkmenistanyň dokma senaty ministrliginiň Daşow şäherindäki paxta egirji kärhananyň gadynyan üstünlikleri diýsen gowannyrjydyr. Hormatly prezidentimizin ak patasy bilen ulanma berilen Daşow şäherindäki paxta egirji kärhanasyna ýaşlaryň ýüzlerçesi ýokary ruh welentlik bilen zähme çekýär. Bu ýerde işleriň geje günlüğünden alınıp barmagy her iş günü ýokary üstünlikleri beslemekligi mümkinçilik berýär. Taryhy wakalara, şanly senelere, toý bayramlary beslenýän Türkmenistan beýtaraplyk mekan ýylyna şowly iş görkezlerini eýe bolýan paxta egirji kärhananyň hünärmenleriniň şu ýyly ýokary zähmet üstünliklerini beslemekligi bolan hyjywlar asla gowşamaýar. Kärhanada daşary ýurtlardan satyn alınan paxta egirji kämil enjamlaryň ornaşdyrylmagy ýüplük önümleriniň diňe ýokary hilen bolmagyny şert töredýär. Bu ýerde öňdürilýän bir näçe görnüşli ýüplük önümleri sarpejler tarapyndan uly islige münasip bolýar. Munyň özi öňdürilýän bir näçe görnüşli ýüplük önümleriniň ýokary hil derejesinde bolmagynyň suwutnamasydyr. Daşowly ýüplük öňdürjileriň gadamlary diýsen batly. Dokma senat pudogyny ösdürmek, Türkmenistanyň prezidentiniň ýurdumyzda 2020-2025-nji ýyllarda durmuş ykdysadydan ösdürmek maksatnamasyny göz öňünde tutulan wezipeleriň hataryna durýar. Şoň üçin bu ýerde her bir iş günü täze üstünlikleri beslemek baş makfada urly. Önümçilik toplumyna işçileriň gownaja işlemek üçin ähli werur şertleriň dördülýändigini, zähmet düzgün nizamynyň pogda berja edilýändigini ýörüte bellemek möhümdir. Bu bolsa şu ýylyň belen sepkitlerine tarap önümli gitmäge mümkinçilik berýär. Daşowly ýüplük öňdürji kärhananyň agdyr işgärleri Türkmenistan beýtaraplyk mekan ýylynyda şanly beýtaraplygymyzyň 25 ýyllyk toýuna münasip zähmet üstünlikleri bilen marýalar. Daşowly ýüplük öňdürji kärhananyň işgärleri hormatly prezidentimize tüýsürekden alkyş sözlerini edýärler. Ýurdumyzyň neft gazly baý ýataklarynyň alynýan garaltynyňdyr mawy ýanygyjyň möçberlerini durnukly artdyrmak milli ykdysadyýetimiziň bu biniýatlyk podogynyň baş wezipesidir. Türkmenneft döwlet konserniniň degişli dizimleriniň tagalary bu möhüm wezipeniň oňuýun çözgüdini üpçün etmekden ibarat bolup durýar. Şunda konserniň neft gaz burowlaýyş müdürliginiň Balkanabatdaky abatlaýyş mekaniki zawodyny bitirilýän işlerem özüniň makfada okkunlygy bilen tapawutlanýar. Kärhanada zähmet çekkenler iňmir jogapkärlik hünärleriň 30 golyna başarjan erkedýärler. Kärhananyň dürli usully kepşirlejileriniň, ýonyjylarynyň, dürli gurallardyr ätiýaşyk şaýlaryň ýasaýjylarynyň, metallar hemde erginler guýujylarynyň, demirçi ustalarynyň, ýylmaýjylarynyň ýerine ýetirýän işleriniň her biri ýokary hileligi, bätişi okyplygy bilen tapawutlanýar. Bu ýerdäki kämil abatlaýyş enjamlarynyň 150 goly umut önümçilik netijelerini gazanmagy mümkinçilik berýär. Kärhananyň öz işini ustat hünärmenleri geologiýa gözlük işlerini hemde uglevodorod şigmalaryny çykarmakda peýdalanýan birov desgalaryny, gurallardyr enjamlaryny, dürli kuwatlyklarydaky sorujulary abatlap, olaryň işçiligini artdyrýarlar. Gahrman arkadamyzyň ezgiderli aladalar netijesinde konsern kärhanlaryny häzirki zaman dünýäsiniň kämil tehnikalardyr tilsimatlary gurnulyp, işi gerdilýär. Hut şu ýagdaý zawodyň işçilerinden, injener tehnik işgärlerinden öz hünär ustatlyklaryny ezgiderli ýokurlandyrmagy talap edýär. Zawodyň maddi tehnika biniýadynyň gün saýyn berkemegi, önümçiligiň durwap dereje götürilmegi, neftçileriň, gazçylaryň, geologlaryň işleriniň netijeligini üpçün edýär. Kärhananyň umumy önüminiň agrymly bölegi neft senatynyň burowlaýyş enjamlaryny düýpli abatlaýyş bölümine degişlidir. Mehaniki bölüminde bolsa dürli neft gaz enjamlarynyň tehnikalarynyň ätiýaşyk şaýlary ýatalýar. Redin tehnika önümlerinin ülüşünü redin önümlerinin yüzlerce görünüşünün yokur hilli tayyarlanyanlığına ayratinlik tamak gerek. Bu yerde tayyarlanyan önümler üçün zerur bolan alümin, soyun, demir yalçıgmalar konsernin düdümlerini ulanış möklüt tamamlanıp, hatardan çıkan enjamlardan alınýar. Olar yörüýti tayyarlanan gaplarda eredilip, zerur bolan ätiýaşyk şaýlar ýasalýar. Munyň özi köp möçberdäki gyzyl puluwy wagty takşytlamaga aýgatly täsirini ýetirýär. Bu zawodyň öndürýän ätiýaşyk şaýlar hemde neft gazy ýataklarda ýoly goýan hyzmatlary dünýä derejesinde bätişige okyplygy bilen tapawutlanýar. Bulardan başga da zawod diňe bir neft gaz senatyna däli, ýeçiliň görnüşlerine garamazdan gaýry idara kärhanlara, telekeçilere we daşary kompaniýalaryna da olaryň buýrmalary esasynda gownaja hyzmatlary ýoly goýman köttesinden gelýär. Buýurjylaryň isleglerine görä öndürilýän ätiýaşyk şaýlary, dürli enjamlar müşterilerin ösün talaplaryny dogry kanagatlandyrýar. Kärhana boýunça her aýda 600.000 manatlyk abatlaýyş mekanik işler amala aşyrmak bardaky meýilnama hemişe artygy bilen berja edilýär.
Ahal welatynyň Göktepe etrawynyň Obodenepe geňeşliginde ýerleşýän AES harit nişanly gadanlarylan içkiler öndürýän kärhanada işler häzirki günlerde ýokary depkini alınıp barlýar. Bu ýerde önümleriň durly görnüşi öndürilýär. Ýurtbaşlaryndan güneşli diýarmada telekeçiligiň binýadyny berkitmek hemde onu münen beýlek ösürmek barada diýen tagallalary. Ahal vilayetinde de bu ýeşiň has netijeli ýoly goýulmany uly himayet berge. Häzirki wagtda vilayetde telekeçilik işini alyp barýan kärhanalaryň kimde? Olarda dehme çekýän adamlaryň sany barhartýa. Vilayetiň Göktepe etrawynyň Obodenepe geňeşliginiň çäginde ýerleşýän. Türkmenistanyň senagaçylary we telekeçiler birleşmesiniň agdaty bolan AES harit nişanly kärhanada özüniň öndürgen önümleriniň ýokary hillerejesi bilen ila darasynda uly meşhurlygy eýe bolýar. 1 hektar meýdanda ýerleşýän, dünýäň ösen azyk senagatynyň iň kämil tehnologik enjamlary oturdulan bu kärhanada häzirki wagtda ilatyň köp islegelirgen gazlandyrylan içkileriniň ençeme görnüşi öndürilýär. Kärhanada ekologiýa taýdan arasylygy bilen tapawutlanýan bu içkilerin yarım litrlik gaplara gaplanan 4 görnüşi öndürilýär. Bu ýerdäki önümlüň esas aýratynlygy olaň şeker önümçiligi arkaly taýýarlanylýanlygydyr. İçkileň öz atlary ýazylan ýürüte taýýarlanan owadan gaplara gaplanylmagam önümüň haritlik görnüşini has oňat berýär. Kärhanada häzirki wagtda suw gaýtadan işleýän önümçilik bölümi, önümçilik barlygy hanaty hemde çyýmal we taýýar önümler ambarlary ýaly bölümler hereket edýär. Dürlümi önümleriniň hoşboý ýytyny berýän datly sowuk içkileri ýürüten jamlaşdyrylan barlygy hanada hil gödөгçiliginden geçirilýär. Hil barlygy ýerine ýetirilende her 30 minutyň dowamyna suwuň arasylygy, vodorod görkezjesi, taýýar önümüň gowy agran paýy, turşulygy, kömür turşu gazy, gaz agramlary, ýyse, reňki, tagamy hil we muktar taýdan ýygydarly gözden geçirilýär. Bu bolsa öz gezeginde önümüň ýokary hilli bolmagyna ýetirýär. Öndürilýän ýokary hilli içkiler buýrmalar esasyna ýurdumyzyň vilayetleriniň hemde paýtagtymyz Aşgabat şäheriniň Sögdan okatlaryna uğradylýar. Kärhanada häzirki wagtda ýaşlaň 50 uly zähmet çekýär. Işimizi barha ilerleýän bu hususy kärhanada geljekde de ila tarapyndan has köp islegirilýän önümleň täze görnüşleriniň önümçiligine ýol goýmak göz tutulýar. Hormat prezidentimiň berkarar döwletimiň bagtyýarlyk döwründe ýurdumyzda daşary döwletlerden getirilýän haritleriň orun tutup bilýän, bätişi okuyply, ýokary hili önümleri öndürip, harit bolçulugyny döretmek, şeýle-de ýurdumyzyň eksport mümkinçiligini artdyrmak boýunça öňde goýan möhüm wezipelerini çözmekligi, kiçik we orta telekeçilik ulgamynyň işçiň telekeçilerem öz münasip goşuntlaryny oçýarlar. Türkmenistanyň senagaçylar we telekeçiler birleşmesiniň agaty bolan Mart şäherindäki makfatdary açyk görnüşli paýdarlar jemgyýetiniň paýdary Rowşan aýak gaplary hususy kärhanasynyň telekeçilerem şu asyrly makfada işiň oşulyp Türkmenistan beýtaraplyk mekan ýylyna täzeçe gözdöwler bilen dörejilikli zähmet çekýärler. Täze 2020-2021 okuw ýylynyň öň ýanyna günlerde kärhananyň işgärleri ýurdumyzyň orta mekdepleriniň okuwçylary hemde talip ýaşlar üçin niýetlenilen durly ölçegli, durly görnüşli aýak gaplaryň önümçiligini ýola goýdular. Gahman arkadaşımızın yurdumuzda kiçik hemem orta telekeçiligi ösürmek baradaky siýasaty esasyna Rowşan aýak gaplary hususy kärhanasynyň döwletimiz tarapyndan berilýän uzak möhletligiň ýeňillikli garşy serişdäniň hasabyna gurulan täze önümçilik bölüminiň 2 gatdan ibaret binasynyň dünýäniň köwüş önümçiligindäki iň kämil tehnologiýaly tikin maşinlary hemem beýleki enjamlar bilen enjamlaşdyrylandygyny aýtmak gerek. Kärhanada ornaşdyrylan enjamlaryň hemmesi dünýäniň ösen döwletlerine iň täze öndürilen ýokary tehnologiýaly önümlerdir. Şol önümler täze önümçilik bölüminde öndürilýän aýak gaplaryň möçberini, görnüşlerini artdyrmaga, hilini düýpli gowlandyrmaga ýardam beripdir. Täze bölümde ýaşlaryň ýene-de 200-den köprägini iş orunyň döränligi aýratyn bellerlikdir. Kärhanada zähmet çekýän hunärmenleriň, işçileriň täze enjamlary dolandyrmagy, ussatlyk bilen el almaklary, bu ýerde enjamlary täzeçe gurnamaga mümkinçilik beripdir. Şoň netijesinde de inne kärhanada aýak gaplaryň önümçiliginiň möçberi 300 artdyrylypdyr. Kärhana aýak önümçiligi üçin gerekli çyýmaryň ekologiýa taýdan arasy we beýleki tebigy aýratynlyklary bilen tapawutlanýan mal derleriniň hut öz ýurdumyzda öndürilmegi, aljylary hödürlenýän ýokary hili aýak gaplaryň bahalarynyň daşary döwletlerden getirilýän aýak gaplaryňkydan has arzan bolmagyna getirýär.
Rowşan ayakkabılar hususy kärhanasynyň önürýän ýokary hili bäse şu ukyply ayakkabılaryny bugun diňe içerki bazarlarda däl eýsem, daşary bazarlarda da barha köp isse bilirliýär. Kärhananyň önürýän önümleri häzir daşary döwletlere de eksport edilýär. Rowşan ayakkabılar hususy kärhanasynyň işgärleri täze 2020-2021 okuw ýylynyň öň ýannaky günlerini ýurdumyzyň orta mekdepleriniň okuwçylary hemem talip ýaşlary üçin niýetlenen durly ölçegli, durly görnüşli geymek üçin ýakymly ayakkabılaryň önümçiligini giňden ýoly goýdular. Bu ýerde häzir her günne şeýle ayakkabılaryň 1300 jüti önürliýär. Günnelik önürleýän ayakkabılar kärhananyň ýurdumyzyň welaýatlarynyň merkezlerinde, paýtagtymyz Aşgabat şäherinde we beýleki şäherlerde açylan ýürütüleşdirilen dukanlarda nagt hemem nagt däl hasaplaşyk arkaly aljylara ýetirilýär. Ýurdumyzyň orta mekdepleriniň okuwçylary hemem talip ýaşlary kärhananyň önürýän önümlerini uly isse bilirýärler. Olar ýurdumyzda kiçik hemem orta telekeçiligi ösdürmekligi döwletimiz tarapyndan berilýän kömek gollawlar üçin gahrman arka damyda alkyş hemem hoşalyk sözlerini aýdýarlar. Hormat prezidentimiň owa hujuluk ulgamyny ýetgideri ösdürmek, owa adamlarynyň ýaşaýyş durmuş derejesini hasam ýokulandyrmak. Şunuň bilen birlikde raýatlarymyzy ekologiýa taýdan arasy tergök, bakça we mewe önümleri bilen üpşün etmek boýunça edýän taýsy taýlary rowanşlyklary esenýär. Yerleri uzak möhletleyin yer eýelerine kärenisini bermek bardak çözgütler netijesinde daýhançylyk, bagwançylyk bilen meşgullanýan hususiýetçiligiň sany barhartýar. Bagwançylykda dünýäň öten tejribesini ulanmak, ilmiň iň soň kazananlaryny önümçilik ornaşdyrmak, ýurdumyzyň toprak howa şertlerine laýyk gelýän, ýokary hasyl bergen, ýokymlyk derejesi ýokary bolan baglan görnüşlerini ýetişdirmek boýunça alınıp barylýan işler özüniň aýdyn netijelerini berýär. Munyň şeýledigini ýurdumyzyň Lewap vilayetinde Bogur boýunça alınıp barylýan işler bütün aýdynlygy bilen suwd edýär. Arkada prezidentimiň daşary döwletlerden getirilýän azyk önümleriniň ýerini tutýan önümleri öndürmek, bu babatda ilmiň we tehnikanyň iň soň gazananlaryny ulanmak, şonuň netijesinde bolsa berkarar diýärimiziň bagtyar raýatlaryny ekologiýa taýdan arasynda ýokymlyk derejesi ýokary bolan tergök, bakça we mewe önümleri bilen üpçün etmek barada tawşyryklary ýurdumyzyň Lewap vilayetinde de üstünlikli durmuşa geçirilýär. Vilayetde yerleri uzak möhletleýän kärenetini alyp, ykbalyny eni toprak bilen baglayan ekrançylaryň daýhan hojalyklarynyň sany barhartýar. Şeýle hojalyklaryň birim vilayetiň döwletli etrawyna yerleşýän Türkmenistanyň Senagaçylar we Telekeçiler Birleşmesiniň agzasy Yunus Daýhan hojalygdyr. Bu Daýhan hojalygynyň 2019-njy ýylda 20 hektar ýeri uzak möhletleýän kärenetini alyp, onuň 10 hektaryna göýek bakça, 10 hektaryna bolsa Almanyň daşary döwletden getirilýän, ýokary hasyl berýän görnüşlerini oturtmagy, yklasly çekilen zähmet netijesinde bolsa eýýämden Almanyň bol hasylynyň kemali getirilmegi aýratyn buýsandyrjydyr. Bu ýerde alma baglarynyň jemi 25.000 düýbe oturdulyp, olara agrotehnikanyň kadalaryna laýyk ide edilmegi, ilmiň iň soň kazananlarynyň önümçiligi ornaşdyrylmagy, alma bagynyň kökleriniň ýaýrap ösmeginiň göz öňüne tutulyp, awtomatik usul bilen damjylaryň ýetäse sugurulmagy, Daýhan hojalygynyň özüne önürilýän döküni, şeýle hem Türkmenabadyň hime kärhanasyna önürilýän mikroelementler bilen ýapragyndan iýmetlendirilmegi, alma bagynyň gysga möhletde ýetişmegine bol hasyl bermegine mümkinçilik berdi. Görsen gözüň dokunurgen, aňartyna göz ýetmeýän alma bagynyň üstüniň günüň ýetiş ýoklysyndan goramaklygy üçin ýaz tomus örtükleri bilen örtülmegem aýratyn belerlikler. Alma baglarynyň hatar aralarynyň 4 metr, her düýbüniň aralygynyň bolsa 1 metre deň bolmagy baglary ide işlerini geçirmek we yer böleginden taşyýytly peýdalanmak üçin ähmiýetlidir. Daýhan hojalygynyň işläp başlamagy bilen täze iş orunlarynyň törenligini, bu ýerde bagwançylyk bilen meşgullanýan ýaşlaryň onlarçasynyň zähmet çekýänligini aýtmak ýakymlylar. Häzirki wagtda Yunus Daýhan hojalygynyň alma bagyna buýsandyrjy pursatlar, ýetişdirilen bol alma hasylyny ýygnamaklygy işleri gyzgalanly dowam edýär. Hasyl ýygnamak işlerine ýürütün niýetlenen gapyrjyklan ulanlyp, olardan hasylyň emaý bilen ýerleşdirilmegi, almanyň uzak möhletde saklanmagyna, ýurdumyzyň durly künjeklerine, sewda nokatlaryna, ak bazarlary alınıp gidilmegine hemde aljylary ekologiýa taýdan arasy ýokymlyk derejesi ýokary, göze gelugly görnüşde terligini hödürlemegi mümkinçilik berge.
Töwerege görk bergen alma bagynyň hünärmenlerinden beýlemeklerine görä, hasyllyk derejesiniň iýdigderli artyp, ýene-de bir ýyldan her düýp alma bagynyň bir ýylda 35-40 kilogram çelle hasyl getirmäge mümkinçilik bar. Bu bolsa daýhan hojalogynyň girdejitiniň hasam ýokarlanmagyna, önümçiligiň germini mundan beýlegem giňeltmäge täze şertler döredir. Türkmenistanyň hemişelik bitaraplyk derejesiniň 20 ýyllyk şanly toýuny zähmet üstünliklerini betlemegi maksat edilýän daýhan hojalogynyň işgärleri zähmet çekmekligi, halal baýamaklygy, yerden bol hasyl almaklygy döredip beren giň şertler üçin arkada prezidentimize alkyş sözlerini aýdýarlar. Hormatly anlar, numarsa ýurdumyzyň welaýatlaryna we paýtagtymyz Aşgabatda 20 awgustda saat 20-den 21 awgustda saat 20-nji boljak hawa barady. Türkmenistanyň hawa maglumaty gulugynyň berýän habar bilen tanışalım. Balkan welaýatyna asken bulutly hawa bolup günni ordan tiýiz kuntu 9-14 metr käýerlerini 16 metrçe ýetýän şemal ufer hawa gijesine 23-28 gradus maýl günnüdini 35-40 gradus ysy kenara taraplaryna bolsa 31-36 gradus maýl bolar. Ahal welaýatyna az bulutly hawa bolup günni ordan tiýiz kuntu 8-13 metr käýerlerini 16 metrçe ýetýän şemal ufer hawa gijesine 20-25 gradus maýl günnüdini 33-38 gradus ysy bolar. Mar welaýatyna açyk hawa bolup Demirabad günni ordan tiýiz kuntu 9-14 metr ýetýän şemal ufer hawa gijesine 18-23 gradus maýl günnüdini 32-37 gradus ysy bolar. Lewap welaýatyna da açyk hawa bolup Demirabad günni ordan tiýiz kuntu 9-14 metr ýetýän şemal ufer hawa gijesine 18-23 gradus maýl günnüdini 32-37 gradus ysy bolar. Daşowd welaýatyna az bulutly hawa bolup günni ordan tiýiz kuntu 9-14 metr ýetýän şemal ufer hawa gijesine 17-22 gradus günnüdini 31-36 gradus maýl bolar. Paýtagtymyz Aşgabatda az bulutly hawa bolup günni ordan tiýiz kuntu 10-13 metr wagtal 15 metrçe ýetýän şemal ufer hawa gijesine 22-24 gradus maýl günnüdini 36-38 gradus ysy bolar. Şeýle-de ýurdumyz boýunça awgust aýynyň 20-ine magnit hadisasynyň gowşok täsiri bolmagyny araşdyrýar. Edid watandaşlar, şu günler howanyň düzümini tozan bölejikleriniň möçberiniň kadydan 19 göterim artmagy bilen baglanşykly. Häzirki wagtda howa şertleriniň adam bedeni ýetirýän oňoýsuz täsirleriniň öňüni almak üçin agyz burun örtüklerini ulanmagy maslahat berýär. Mehriban eleşler. Bu günleri berk berja etseňiz, ýylyň issenik basyna öz saglygyňyzy gorap bilersiňiz. Mehriban adamlar, şunun bilen watan habarlar gepleşimizde jemleýäs. Berkarar döwletimiziň batýarlyk döwrüni ata watanymyz Türkmenistan ýakly wagtlarda tüşür etsenýär. Ýakly tüşüň özüne bolsa halkyň behfidi bar. Çünki biziň ýurdumyzda döwlet adam düşünür. Hoş sag bolyň izleýişler.